Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir gün kän ayarları yuşup oturqa, ayarların qılıq häsiyetini gurrun edip şeýle diýär. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ma'şaran nisa'i tasaddaqna ve akthirnal istiğfara fe inni ra'aytukunna akthara ahlin nar. Ey ayarlar cemaati, siz sadakanı köprek berin ve Allah'a istiğfar kän aydın. Yani günahının geçilmekliğini Allahu Teala'dan kän soran. Men dowdukda yanyanları barıp görünümde dowdukda yanyanların köpüräginin ayallardygyny gördüm diýip. Onda ayalların içinden bir dilewarrak ayal turýa danim. Ve ma lana ya Resulallah aktharna ahlin nar. Sorag berýär. Ayalların içinden siz dowda yanyanlar köpürägin ayallar gördüm. Köp sadaka verin. Köpürek Allah'a istiğfar aydın. Günahının geçilmekliğini dileň diýenne ayalların içinden dilewarrak turýada. Ya Resulallah ey Allah'ın Resulü o näme diýip dowdukda yanyanların köpürägi biz bolýarys diýip yerinden turýar. Ya Resulallah diýär. O näme üçin ayalların köpürägi dowdukda yanmaly bolýar diýip hal harap iman gödöňde getirin normal imanly ayalların halyny. O normaldan aşırı aňyrdy sahabe ayal. Olaryň imany, olaryň ihsan görürjesine Allah'a ibadet etmekligi sizin we biziň pikir edip biljek derejemizde däl. Olar Allahy we kıyamet gününi, hasap gününi gödüňüne getirip bilýän adamlar. Sahabalar şeýle bir adamlar el-misaqda ruhumyzyň Allahu Teala bilen sözleşen sözüni häzirki edilip 5 minut öňjetinde bir bilen gurleşen gurrun ýaly ýadyna salyp bilýän adamlar. Dowdukda yanyanlaryň köpürägi sizi gördüm diýenne haly harap ýöne turup soran öýtmäň şu hadisy eşitdiňizde. Haly harap innam titreýän halynda dowdow alymjyrap şumjorup dowdow titrep zordan sözlerini diýip bilýän halynda o nähili bizi bolýar ya Resulallah diýip endişe edip alada edip ýerinden turýar o ayal. Onu Peygamber aleyhissalatu vesselam jogap berýär. Tukfirnal la'na ve tekfurnal ashirata. Peygamber aleyhisselam jogap berdi. Siz bira gargyş kän edýärsiňiz. Birde äriňizde boyun bolmaýarsyňyz. Şu iki zat sebäpli dowdaga düşýärsiňiz diýdi. Näme sebäpden biz köp dowdaga ýanýarlaryň köp ayallary boldy ya Resulallah diýip turanna iki sancak zady jogap berýär Peygamber aleyhisselam. Siz kän gargyş edýäňiz ey ayallar. Bu öz ärileriniňizde boyun bolmazlygy diýrenýäňiz. Boyun bolmajak bolup çalışýaňyz. Bor bolýa diýip edäýmeli adam. İnsanyny garaňy wagtda edäjek zadyňyzdan etmejek bolup nerwsini, aýryňyzyň kelledini agyrdyp ondan edýäňiz. Sonuçta edýäňiz hem äriňiz diýrense. Ya insan etjekdiň, kelleni agyrtman etdi. Ha yumurlaryn, ha bir yumruk ýerin, ay bir kötenerin diýip kötenji görjek bolup, urulmajak bolup edýärler. Bu diýildi hemmeti beýle däller inşallah, gowular da känler. Amma biz erwetlerini gurrun edeli, gowular gowulugyny dowam etsin, erwetler gowuluga ylgasyn. Ana şu iki zat sebäpli ayallar dowdaga düşükdir diýdi Peygamber aleyhisselam. Hakykam da edýän Peygamber aleyhissalatu vesselamyň mübarek agdyndan çykan kim mübarek durdäne sözleri boşa çykmalylar. Hakykatdan ayal maşgala ärine boyun bolmazlygy ýakynrak da boyun bolmaklykdan. O çala bir zat bolsa ayal üçin bolýa bar äri ýat diýeli. Ýat dälin nikahyna giren taňyň barynny başga bir ýer diýeli. Bar söýmän gelipdir diýeli. Masal urýanna ýa-da äri gawarak urýanrak diýeli. Ýa-da aýlygyny aýalyna däl ejesine getirýär. An ärini bir açyk diýeni etmediligi bir bahanasy bar diýeli. Çağada näme günä bar? Aya çağan 9 ay 9 günnäp garryny götermedimi? Gowrul halyny kösençiler öýdi görmedimi? Gijelerini aglaryny uykusyny bozup öýdi emdirmedimi? Çağa siýenne çanna onu arasalamadymı? Öýdi kösenip ulunty ahyryň çağany. Ogluny da gyýdyny da. Emma ýeri gelýär, haçanna çağa bir ýalňyşlyk edýär, hay ýer çeken. Belki erwet ýürek bilen, erwet pikir bilen hakykatdan ýer çeksin diýen erwet pikir bilen diýenler yer çeken sözüni.
Ya da hay o gümüňi çek, yer çeken şu bana ya gıran degen bağışlan kürsüde belki gelişiktirdir bunu ýa-da aýtmak. Ýöne günümizde aýallaryň agzyna sena edilen sözler şu sözler. Meýdiýana yer çeken, gümüňi çek, plan bol. Şular gargynç bolup aýlanýar. Edizem, na'udu billah, Allah gorasun. Birden şol wagt perişteleriň amin diýen wagtyna gabat gelýärse, ajal senden öňürtü ýetäg edenim, çağan özüňden öň yer çekmeli bolaýsa, ýene aglap dat bidat etjek özüň dälmi? Özüň ahyryn. Onuň hem yer çeken diýen. Na'udu billah, meýdiýanan, yani ölü manasy näme? Öllü ölenden soň meýit bolup, ceset bolup şonusy yanan. Yani kabarda veya doğdukta yanan mı oluyor ya da hindilenki hali cesedi yakılan mı oluyor da? Şu söz çağa değilecek söz mü? Değilecek söz de alakirin. Manasını düşünürsen çağa döder yal sözü. Düşmanın çağasını da eciyice bir çağa, günahsizce bir çağa döder yal sözler gerek. Der. Ama ayarlamı şunu diye, özü de arkayın diye.